Salamatçılar ve hürmetli Kırgızstanlıklar, mal süyücüler, mal bağıcılar. Bizden Alay rayonunda Kızılgorgon kışta ayında şunday drobilkalar jasalıp satılıda. Şul drobilka boyunca azın olaq sizlerge malumat berip koyayın. Naval setkaları sırtından salınat. Setkaları sırtından salınat. Mol çöpün setkası türet hazırınca. Bu jakta çöpün setkasını çıkarttırıp mol setkanı salsaňa jem tartat, jem çıgarat. Mol törtlük setka. Tak. Bul gayramday jawlatdagy muna ol iki gulaktary var. Oşo iki kulaktarın dağıtır emegip yaka japsaňar setka gymyldaýyp beken turat. Bul yerden ana muna setkasynda bir görsetip koýaýyn. Muna setkasy jem çöp tartgamyn bardygy jakşy jaýynda jem çöpdi jakşy ele tartdy. Andan giyin nary berip köterip ýürgenge mumynday kulaktary var. Bul jakda da bir kulagy var. Tutkasynda çykanda tutkasy var. Bul yerde avtomat külçatyl var. Avtomat külçatyl işleyip avtomat külçatyl işleyip andan giyin moğul jagynda kadymkele üýe rezetkasyna salyp işletse bolat 220 volt saýyp işletse bolat. Andan giyin bu yerlerinden başlaýmaka salsa bolat. Başlaýmaka bunun içine toldurup alyp durup başlaýmakany birden salaverse tatylaveret. Andan giyin motordu jürgüzüp durup ýendeý arpaby, buğdaýby, makaby salyp koýsa moğul yerlerden buýulup düşüp jem çıgaberet. Anan iş jaklaryndan da bir sir aýdyp koýaýyn. İş jagyn bir sir aýdyp koýaýyn. İş jagı mumday jasalgan. İrisordun naval üstüde irisor, tagida irisor. Buna uçlarında sobodun aylana turgan segmentten bıçaklar var. İki başında ten. Bu jagam kadymkide aylanat, eýinler. Eger bir katıgırak bir nesege tise artka gaýrylat da gaýra tüzelip alyp çöp jemlerdi talkalaýberet. Andan keyin mындай armaturalardy koýgan içine toguzdu. Jem çöp maýdalaganga jakşy jardam beret. Egerde kurşutam deseňer, moğul uçundaky boltdy çygarasyňar dagy. Dagy münýerde da bir bolt bar. Şu boltlardy çıgartdyryp gaýradan kurşutup gaýra özündey kılıp salyp boltlaryny katyryp koýsaňar işleýberer. Şul tugandar anan muna motoruny aýtyp koýaýyn. Motoru medni 8,5 kW. 8,5 kW. Motoru 8,5 kW 3500 оборот. Motor Kıtayski. Şu tugandar alıňyzlar, çöp kırkıp malıňyzga salyňyzlar. Meni telefon nomerim
0772 399 002 553 399 002 Uşul telefonga liçkeye çıkıp kayılsaňar bolat. Baryňlarga salamatçylyk galayım.